elinnäkini aljak bolýan ýasama diniň arkasy bilen çöregiýän mollalaryň tapan sözü şul. Bary ýoňyz Imam Ahmed Harjaň diýdi, sizem Harjaň diýip aýdylan gurrunlar. Bu sözleri musulman doganlar toslap düzenler, sada adamlar allatmak üçin şehit sogaby alýan, jennete girýän diýip öz ýanlaryndan mevlide ululu sogap ýasap goýupdyrlar. Hatta bular mevlid okulyan yerik Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem ruhu gelýär diýerler. Şu zatlary eşiden sada we inanjan adamlar näme diýär? Mevlid okudanym bilen, saçak bedanym bilen Peygamberimiziň ruhu meniň öýme gelýän bolsa, onda menen mevlid okutjak diýip şol saçagy bedeýär, o gelýän molla pul baryny dökýär. Hemmesi Peygamberimiziň ady bilen düzülen ýalan zatlar musulman doganlar. Garaz doganlar sahabalar döwründe, 4 mezhep imamlarymyzyň döwründe mevlid diýilýän zadyň ýoklugy biragdan kabul edilýär. Bu batyl we ýalan sözleri öz nefsine uyup, öz edýän bidgatlaryny sada adamlara kabul etdirmek üçin, dogrudyp gorkozmak üçin Peygamberimiziň ady bilen, mevlid ady bilen halkdan pul alýan şeytan sıpat betpel adamlar tarapyndan düzülen sözlerdir. Bolýa bu ahun ýalňyşypdyr. İzne düşýänlere näme diýjek? Olaram 4 şariýarlar, 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir diýip şu toslama sözleri ýaýradyp ýörler. Hatta şularyň agzyna seredýän käbir imamlar mescitlerde şu batyl sözleri halka gurrun berýärler. Özleri mazaşýarlar we bulara inanyp alim öwliýa pir diýip ýören we bulara körlük bilen eýerýän kişiler hem azaşdyrýarlar. Teňli tana ahunyň ýalanlary musulman doganlar we toslama gurrunlary diňe bulardan ibarat däl. Mundan öňki derslerimizde musulman doganlar bu ahunyň islama ters ýalan we batyl gurrunlary barada ondan gowrak derste aýry-aýry düşündirip geçdik. Bu ahunyň kör eýerjileri bar. Bu ahuny öwliýa diýerler. Şu döwrüň Ebu Hanifasy diýen haýsy, bu döwrüň allamasi ýagny iň uly alimy diýen haýsy, diniň rukuny ýagny diniň dayanjy diýen haýsy. Garaz musulman doganlar özleri öwüp, özleri çiğişirip, özleri inanyp ýörler. Hakyky alimler, hakyky öwliýalar halky bidgata çağırmaýar. Hakyky alimler, dürs ilmi bolan alimler, hakyky öwliýalar din adyndan, sahabalaryň adyndan halka ýalan we toslama zatlar gurrun bermeýärler. Hakyky alimler musulman doganlar we hakyky öwliýalar musulmanlary Qur'an we sünnete çağırýarlar, bidgatlardan musulmanlary äge edýärler. Peygamberimiziň ýolundan, sahabalaryň ýolundan çykmalyň, dini ýoýmalyň diýerler. Bir kişi musulman doganlar özüne ahun, alim, tagsir diýip şol ady götürüp, halkyň içinde din adyndan, Peygamberimiziň adyndan, sahabalaryň adyndan toslama zatlar ýaýradýan bolsa, musulmanlary bidgata çağırýan bolsa, öz bidgatlary bilen ilalaşmaýanlara wahabi, aýplan zat diýip ad takýan bolsa, ol hak ýoluň ahuny däldir. Ol şeytanyň elinde oýunjak bolan, azaşan dini